Salam mehriban adamlar, yurdumuzda ve dünyada täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı heptäniň täzelikleri. Türkmen portalyň heptäniň täzelikleriniň şu sanına. Türkmenistanyň prezidenti harby ulukçylary ýetýärdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň ýol başçysy we Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary New Yorkda duşup geçirdiler. Türkmenistanyň prezidenti owa tenaga toplunyň medeleri boýunça iş maslahaty geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti we Ýewropa Birleşiginiň komissary Hadar Ötüsi platformasynyň işe girilmegini aral maslahatlaşdylar. Türkmenistan halkara paragaçylyk we ynançmak ýerine geçirmek boýunça çäreleriň meýilnamasyny eglan etdi. Türkmenistanda Amerikan ýokary okuw mekdebiniň şagamçylygyny açmak mümkinçiligini aral maslahatlaşyldy. Serdar Berdimuhammedow 9 aýyň jemine bagaşlanan hökümet mejlisini geçirdi we beýle habarlar. 30 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow John Deere kompaniýasynyň Merkezi Aziýada strategik hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça ýol başçysy Çabaleyka bilen duşup geçirdi. Duşugyň dowamyny oba hojalyk budagyna mundan beýlekde hyzmatdaşlyk etmegen we ýurduň oba senagat toplumyna döwrebap tehnologiýalar ornaşdyrmagyň mümkinçiliklerine garaldy. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken degişli fermanlaryna laýyklykda harby gullukçylara we hukuk goraýjy edaralarynyň işgärlerine döwlet syýylaklaryny gowşurmak, harby we ýörüýte atlary dakmak, hünär derejelerini bermek dabarasy geçirildi. Syýylaklar Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 33 ýyllygy münasibetli gowşuruldy. 28 sentýabrda Türkmenistanda ýurdun garaşdyrlygynyň 33 ýyllygy münasibetli bayramçylyk at çapyşyklary geçirildi. Dabara prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Bu ýerde durly aralyga çapyşyklaryň 7-si geçirildi. Olaryň her birine atlaryň 12-si gatnaşdy. Ilkinji 6 çapyşygyň ýeňjileriniň hersi 100 000 manat, jemleýici 7-nji çapyşygyň ýeňjisine bolsa Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan 300 000 manatlyk ýörüýte bayrak bilen syýylaglandy. Davaranyň jemlemesine öwrülen ahyrky çapyşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteka atçylyk toplumuna degişli Bedirgen atly Akgel Mele at ýeňji boldy. Çapyksy war Agam Radowyň çapan aty 1800 metr aralygy 2 minut 6,18 sekundda geçdi. 29 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş edarasyna Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň arasyna duşup geçirildi. Taraplar hyzmatdaşlygy ösdürmek, Tebitdäki parahatçylyk we howpsuzlyk meseleleri boýunça pikir alşdylar. Türkmen tarapy ýurdun hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna esaslanýan daşary syýasatyny durmuşa geçirmäge ıgrarlydygyny tasdiklady. Şunuň bilen birlikde Türkmenistanyň prezidentiniň baş assambleýasynyň ozalky sessiýasyny öňe süren ähli howpsuzlyk strategiýasyny taýýarlamak boýunça başlangyjyny durmuşa geçirmekde Birleşen Milletler Guramasy bilen ýakynly hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirilýändigini habar berildi. Buxarestda Aziya medeniýetiniň festiwali geçirildi. Onda Türkmenistanyň medeni mirasyny tanışdyrdy. Türkmenistanyň milli diwarlygyna döwrebap milli lebaslar, haly önümleri, saz gurallar we senetçilik önümleri görkezildi. 30 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurtda mewsümleýin oba hojalyk işleriniň başyna bagşlanan sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Duşukda oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi, paxta ýygymy we buğday ekilişi bilen baglanşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ata Halif oba hojalygyna alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Hasabatda bellenişi ýaly paxta ýygymy dowam edýär. Şunu oba hojalyk tehnikalarynyň netijeli peýdalanylýar. Hemde ýygnalan hasylyň gaýtadan işleýän kärhanalara bökdönçde daşalmagy üpjün edilýär. 30 sentýabrda Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherindäki bütün Russiýa daşary ýurt edebiýaty döwlet kitapxanasynyň howlusyna Günnogarın görnükli akıllary Nusgow Türkmen şahyry Mahtumul Pragynyň burunçdan ýasalan heykeliniň açylyş dabarasy boldy. Şahyryň heykeli Türkmenistanyň suratkeşler birleşiginiň agdasy. Heykel taraş Zahid Babayew tarapyndan taýýarlanypdyr. Türkmenistanyň ilçihanasynyň guramagyna geçirilen çäre Mahtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň dabarary bilen ugurdaşlykda geçirildi. 1 oktýabrda dünýä jemgyýetçiligi 1990-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 45-nji sessiýasyna eglan edilen ýaşullaryň halkara gününi belledi. Şanly sene münasibetli Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow
yurdun ýaşuly nesillerine hem de watandaşlaryna gutlag iberdi. Bayramçylyga gabatlanyp yurdun ähli sebitlerine Arkadag we Aşgabat şäherlerine medeni jemgyýetçilik çäreler geçirildi. Aşgabatda Xitay Halk Respublikasynyň esaslandyrylmagynyň 75 ýyllygyna bagşlanan dabaraly çäre geçirildi. Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky ilçisi gutlag sözü bilen çykyş edip, Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 33 ýylyna gadanan ajaýyp üstünlüklerini belläp geçdi. Diplomat yurdun sebitlerini we ähli umumy howpsuzlygy bilen üpjün etmekde ornunyň barha berkeýänligine üns çekdi. Türkmenistanyň canly tebigatynyň Milli Muzeyine ýaş goňur ay hemişelik mekan tutundy. Ol bu ýere Goloýda Moskwanyň haýwanat bagynyň düzüm bölüminden Volakalamsk seýrek ýabany haýwanlary köpeltmek merkezinden getirildi. Ay Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 33 ýyllygy münasibetli Ýewropa, Aziýa haýwanat baglary tarapyndan Aşgabatyň haýwanat bagyna sowgat berildi. Ženeva şäherine geçirilen Geljegiň şäherleri atly şäher häkimleriniň sammitinde Türkmenistanyň wekiliýeti möhüm iki gur boýunça suw baýlyklaryny dolandyrmak we şäheri ýaşlaryň ösüşi boýunça halkara dialogyny başlatmak teklip etdi. Hususan Türkmen tarapyna wekilçilik eden Awada etrawynyň häkimi Döwlet Jumaýew Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň howanarlygyna suw baýlyklaryny dolandyrmak boýunça täze hukuk guralyny döretmek, şeýle hem Arkadag şäherine ýaşlaryň halkara duşşugyny geçirmek teklibini beýan etdi. 3 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň halkara hyzmatdaşlyk boýunça Ýewropa komissary hanym Jutta Urpilaineni kabul etdi. Duşşugyň dowamyna hyzmatdaşlygy ösdürmek ileri tutulýan ugurlary we hadarysy ulug geçelgesiniň utgaşdyryş platformasyny işe girdirmegi aral maslahatlaşdylar. Prezident Serdar Berdimuhammedow gazanylajak ulalaşygyň Ýewropa Birleşigi bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda hyzmatdaşlygy hasy ösdürmäge ýardam berjekdigine anam bildirdi. 3 oktýabrda Aşgabatda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlyklyk etmegine Türkmenistanyň halk maslahatynyň prezidiumynyň mejlisi geçirildi. Mejlisiň dowamyna Daşary işler ministri Raşid Meredow 2025-nji ýylda geçiriljek çäreleriň we dabaralaryň meýilnamasyny taýýarlamagy teklip etdi. Meýilnamada bitaraplyk siýasaty, parahatçylygy, howpsuzlygy we ynanyşmagy berkitmek, dialog medeniýetini ösdürmek, howanyň üýtgeme we ekologiýa meselelerine bagşlanan dürli dabaralar, çäreler we işler öz beýany tapar. Oktyabr aýyna Türkmenistanyň medeni maksatnamasy halkara derejesinde gyzykly wakalara baý bolar. 15-17 oktyabr aralygynda Aşgabatda Russiýa Federasiýasynyň medeniýet günleri geçiriler. 18-20 oktyabr aralygynda Aşgabatda türki medeniýetiniň halkara guramasyna Türksoýa agza ýurtlaryň 2-nji teatr festivalini kabul eder. 27-29 oktyabr aralygynda Aşgabat we Mars şäherindäki Ermenistan Respublikasynyň Türkmenistanyň medeniýet günleri geçiriler. 3 oktýabrda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ogaýa ştatynyň Kent şäherindäki Kent Döwlet Uniwersitetining rektory Todd Diakon bilen Türkmenistanyň bilim ministriniň ornmasary Azat Attaýewiň ýol başçylygyna Türkmen wekiliýetiniň arasyna duşuş geçirildi. Duşuşyň dowamyna Kent Döwlet Uniwersiteti bilen Türkmenistanyň 3 ýokary okuwjaýynyň Halkara Insanperwer Ilmler we Ösüş Uniwersitetining Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň we Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş institutynyň arasyna 3 özara düşünüşmek barada ähdnama gol çekildi. Taraplar Türkmenistana Kent Döwlet Uniwersitetining şahamçasyny açmak mümkinçiligini aralanyp maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Halkara Ilmi Tehnologiýa Parkynyň energetika üçinçiligi we energiýa taşyşytlaýyş tehnologiýalar barlahanasyna kükürt çagyl inert materialyny önürmek üçin tehnologiýalar işläp düzmek üçin guwanama gowşurly. Bu önümiň esas maksady kükürt ganunlaryny gaýtadan işlemek arkaly kükürt çagyl inert materialyny önürmek üçin täsirli usul döretmekden ibaratdyr. Täze tehnologiýa diňe bir gymmatly material almak bilen çäklenmän, eýsem ganunlar zyňmak bilen baglanşykly ekologik meseleler çözmäge hem gönükdirlenler. Avtobus hyzmatynyň hileni ýokarlandyrmak we ilatyň ýollygyna zerurlyklaryny kanagatlandyrmak maksady bilen 9 oktýabrdan Aşgabatda bir näçe awtobuslaryň ugurlary ýütkär.
18-nji awtobus ugry Nur Muhammed Andaliyev köçesinden Görogly köçesine tarap gönükdirler. 32-nji awtobus ugry Inna Arçavel şaý ýolunyň halkasyndan öwürilip Nur Muhammed Andaliyev köçesine tarap ýygyna gaýdar. 46-njy awtobus ugry bolsa Nur Muhammed Andaliyev köçesi bilen ýörer, Arçavel şaý ýolunyň halkasyndan öwürilip Nur Muhammed Andaliyev köçesine ýygyna gaýdar. 3-nji oktýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynın ýanynaky Türkmenistanyň hemişelik wekilhanasy Merkezi Aziýa ýurtlarynyň hemişelik wekilhanalary bilen bilelikde adam hukuklary boýunça Geňeşiň 57-nji mejlisiniň çägine adam hukuklary we ötüşe bolan hukuk atly ugurdaş çäräni gurady. Çäre Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkiýanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň hemişelik wekilleri, şeýle hem halkara guramalarynyň wekilleri we adam hukuklary boýunça hunärmenler gatnaşdylar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň 9 aýyna ykdysadyýatyň pudoklaryny alınıp barýan işleriň jemlenni hemde öňde durýan wezipeler kesgitlenildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasawatlar diňläp ýurdun durly toplumyna milli ykdysadyýatyň pudoklaryny alınıp barýan işler öňde boljak çäreler pudoklary mundan meýläkli ösdürmek ugrundaky wezipeler ýurdun daşar siýasaty bilen baglykda degişli ýol başlylara anyk tapşyrykları görkezmeleri berdi. Arkadaş şäherinde 6-njy Wena baly geçiriler. Bu barada 9 aýyň jemlerine başlanyp 4-nji oktýabrda sanly ulgam arkaly geçirilen hökümet mejlisinde vice-premier Mehmedowanyň hasawatyny aýdyrly. 6-njy Wena balyna ýurtda giňden bellenilejek saglyk goraýyş we derman senaty işgärleriniň gününe başlanan dabaralary, şeýle hem Mahmud Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna başlanyp geçiriljek döwürleriň we sivilizasiýalaryň özara baglanşygy, parahatçylygyň we ötüşiň bünyady atly halkara forma gatnaşan daşary ýurtly mehmanlar we beýlekler gatnaşar. Dünya täzelikleri. Günörtü Koreýanyň Feýden ýaşaýançysy Cheh Hwa Älim gözeli bäteşiginiň milli taýlama ýaşynyň finalyna çykyp, dünýäni geň alyrdy. Cheh Hwa Meksikada geçirecek Älim gözeli 2024 bäteşiginiň halkara tapgynyna Koreýa wekilçilik etmek hukuky üçin beýleki gatnaşyry bilen bäteşer. Olar ýaşa gatnaşyklaryň ýaşy 18-28 ýaş bilen çäklendirilýärdi. Ýöne 2024-nji ýyldan başlap iň ýokary ýaş çägi aradan aýryldy. Men dünýäni haýran alyrmak isleýär. Feýden ýaşy aýal nädip beýle tagdan bolup bilýär. Şeýle bede nädip saklamak başarýar. Ol näil berhi tutýar. Garanyda agramy artýar. Şoň üçin men garanyda da tagdan durmuşy ýaşap biljekdigimi görkezmek isleýän diýip Cheh Hwa beren interwýusyna bellädi. İtaliýanyň bilim ulgamy okuwçylaryň özüni tertipli alyp barşyna garşy görüşde düýpli ödegötmeler taýýarlanýar. Ýurdun hökümeti moýlmara bolan hormaty ýokulandyrmagy we mekteplerde tertip düzgünü gowlandyrmagy gönükdirilen berkçäler toplumny işläp düzüp, esasy ýadyr düzgün boljulary ul mukdarda pul jerimetini salmak mümkinçiligi bolar. Talipler we olaryň maşgala agdalaryna mektep işgärlerine garşy agresiýa ýa-da zorluk üçin 500-den 10.000 euro aralygyna jerime tölemeli bolarlar. 90-njy ýyllaryň gözülük nyşany Pamela Anderson 57 ýaşynda Glamour jurnal tarapyndan ýylyň denan hökmüne taýlandy. Aktrisa TV gözülüni görkezip, täze neçiriň bir näçe sany nusxasynyň daşky taýpatyna peýda boldy. Suwruda düşmek üçin Andersonyň özi vizajist hökmünde çykyş etdi. Diňe käwat hunärmen Lida Gradianyň kömegine ýutupdy. Ýylly saçlaryň bedegine öz başlyk öretdi. Suratlaryň köpsini Pamela kosmetikada diýen ýaly peýda boldy. Bütün dünýä sağlyk goraýjy guramasynyň hunärmeni çağlar we ýetgençekler tarapyndan smartfonlary ulanmagyň çäklendirmelerini giýilmek maşgalaty bilen çykyş edip, bu çäreleri çilimkeçlige garşy görüş bilen deňeşdirdi. Ol ýaş nesliň psihik sağlygyny goramak üçin sany ijamlary elleterligi gadalaşdyrmagyň zerurlygyny aýtdy. Natasha Azopardi Muscat, jemgyýetçilik ýerlerine çilim çekmegiň gadagan edilýär, ýani käbir ýerlerde sany ijamlaryň ulanmagyny çäklendirmegini gözden tutmagyny teklip etdi. Sport täzelikleri. Kickboxing boýunça dünýä çempiony we Türkmenistanyň Thai Box Federasiýasynyň başlygy meşhur turgun Ural Muhammed Bäşimowyň ýol başçylygyna ýurdun turgunlary şu ýylyň oktyabr aýyna geçirecek Thai Box boýunça Türkmenistanyň kubogyna işçiň taýýarlyk görýärler. Aşgabatdaky Segoşeň 50'ler sport klubyna ýol başçylygy edýän Bäşimow ýaş turgunlaryň taýýarlygyna aýraty ün berýär. On şägertleri şol sanda doganlar Aslan we Ferim Şahmuhamedowlar ýetip gelýän ýaşda o netijeler görkezmäge umyt edip, bu bilen turgunlaşýarlar. 2014-nji ýylda döredirilen Türkmenistanyň Thai Box Federasiýasy tutuş ýurt boýunça 200 golaý turguny bir ýere jemleýär.
Ýakyny geçirecek kubok uğruna ýarş Türkmenistana bu sporty ösürmekde we geljekki halkara ýaşlaryna taýýarlykda möhüm tapyr bolar. Türkmen türgönleri Daşkentde tamamlanan ýaşlaryň arasynda kickboks boýunça dünýä kubogyny 7 altyn we 5 brons medal gazandylar. Bütün dünýä kickboksçylar guramalarynyň assasatynyň howanarlaryna geçiren bu bäsesige 40-dan gowrak ýurtdan 2000-den gowrak türgen gatnaşdy. Ýarş ringde we tatamide kickboksyň dürli görnüşlerini, şol sana full contact, low kick, kick light we kabir ýaly 7 gur boýunça bäseslikleri öz için aldy. Altınafır Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň 2 çempionlar ligasynyň toparçylaryň taparynyň 2-nji aýlawyny Bahreýnyň Al-Halziýe toparynyň 0-1 gazabyna ýeňildi. Oýnyň ýeki täk goly 1-nji ýarymyň esaty wagtyna goşulan 4-nji minutda derwede girildi. Mehmanlaryň hüjümçisi Usama Bellatrece öz wagtynda gerek ýerine peýda bolup, topy ýer eýleriniň derwedine girdi. Bu gol ikinji ýarymda Türkmen toparynyň ähli tagalalaryna garamadan ahyrky netijeni kefitledi. Duşukdan soň Altynatyryň baş tärimçisi Ýazgyly Hojagelliýew lapy geçligini gizlemedi. Şu gün iň bolmaly bir utuga munasip bolanyňyzy ananýan. Ýöne bu futbol şeýle bolýar. Men pikirimçe biraz şowluk yetmedi. Futbol boýunça Türkmenistanyň 17 ýaşy çenli ýaşyr ýygyndysy Erzurumda geçirilen halkara ýaşynda Azerbaýjanyň milli ýyndysynyň 3-0 gazabyna üstün çykdy. Türkiýanyň futbol federasiýasy tarapyndan gurulan bu ýaşa türki dilli 5 ýurtun toparlar we şahylyk esasynda Gruziýanyň milli ýyndysy gatnaşdy. Birinji tapyrda Ahmet Allaberdiýewiň şägertleri 0-3 gazabyna Türkiýeden ýeňildiler. Bu ýaş 23-27 oktyabr aralygyna Taýlanda geçirecek 2023-nji ýylyny Aziýa kubogynyň saýlama oýunlaryna taýýarlygyň möhüm tapyrdyr. D toparçyda Türkmenistanyň milli ýyndysy Taýlandyň, Hindistanyň we Bruneýiň toparlary bilen duşar. Mehribanlar, size getirmek bilen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.